Orta Asya'nın ýöreginde türkmenler giň sehralarda azat ýaşaýardylar. Emma Russiýanyň imperializm öwe gidişi olaryň ykbalyny ýetdi. Sara bilen Hivanyň ýetmegenden soň Rus goşullary türkmen sehrasyna geldi. Karşılıklar Berdaşy galasyna öwrildi. 1880-nji ýylyň başynda müňlerçe türkmen ýüdi maşgalalar bilen Göýektepe galasyna jemlendiler. Olar bilýärdiler, bu seweş geljek neslin ykbalyny dereder. Hep tarap dewam eden top atışlar Garanyň diýwaryny lerdan getirdi. Ahyrynda diýwarda ýaryk peýda boldy. Türkmenler gaýdusuz durdular. Kılıç bilen topa garşy olar soňky deminde çynly seweşdiler. 1881-nji ýylyň 18-nji ýanwarynda Gara ýykyldy. 14.000-den gowrak türkmen şehit boldy, Göýektepe ýykyldy. Ýöne türkmeniň taryhynda geçmejek gahramançylyk ýazylýar. Bugün Göýektepe garşylygyň we gurbanlarynyň nyşanydyr. Bu topragyň şehitleriniň ýady baky ýaşar. Gahramanlaryň ýady hemişelikdir. Gerçek gitti golu at bilin, niçe yetir gitti dat bilin. Gençe yaşıwanlar yanna ot bilin, kalby gışı dönen yar yatirmanna. Gençe yaşıwanlar yanna ot bilin, kalby gışı dönen yar yatirmanna. Vatan için, iman için, din için baş koydular, toprak için, can için, namus için, pervend için, müm için, irtifi yok bolan dünya tirmunna. Namus için, pervend için, müm için, irtifi yok bolan dünya tirmunna. Şadi yatir, şiir yatir, kurban maradi şan pir yatir manna. Şahir yatir, şadi yatir, şiir yatir, kurban maradi şan pir yatir manna. Ölen içer inni doğmaz yenidin, olan adı çıkmaz tarih fenidin.
munna. Evret nur verdi han yatir munna. Kurban maradişan pir yatir munna.